Ukrainanyň paýtagty Kiýewde müňlerçe protestçi hökümet binasynyň daşyna protest geçirdiler. Opozisiýa siýasatçylary irki prezident we parlament saýlawlaryny geçirmäge çağrış etdiler. Bu aralykda hökümet opozisiýanyň ynamsızlyk ses berilişinden aman aldy. Demonstrantlar prezident Viktor Yanukowyçyň Ýewropa bileşigi bilen baglaşylmaly ulalaşykdan ýüze öwrendigine nägileligini bildirýärler. Azerbaýjanda hökümet benziniň we tebii gazyň bahalarynyň 30 göterim artandygyny ma'lum etdi. Resmiler bahalaryň galmagy bilen bagly düşündiriş bermediler. Emma ekspertler muny nebetden gelýän girdejileriň adalmagy bilen düşünýärler. Häzir Azerbaýjanda beýleki haritlaryň hem gymmatlamagynyň mümkinligi aýdylýar. Owasanda aýal gyýdlaryň gatnaşyklaryna gödökçilik edýän ministerlik ýurtda denanlara garşy görkezilýän gazaplygy azaltmagyň ýollaryny maslahat etdiler. Resmiler bu urda yerli musulman liderleriniň himayetine bil baglaýandyklaryny aýdýarlar. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Owasanda aýallaryň hak-hukuklary gowlanan hem bolsa, häzirki wagt siýasatçy we aktivist denanlara haýwatlar atylýar. Dünýä boýunça maýyplaryň halkara güni bellenip geçildi. Pakistanyň Demiradaňdaky Peşawar şäherine yerli ýaşaýjylar maýyp çagalaryň ýerine ýetirýän sahna oýunlaryny tomoş etmäge geldiler. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.